Aşgabatly pensionerler özleriniň diri-digini hata baldyrmak üçin şu günler uly nowatlarda durmaly bolýarlar. Bu arada habar berýän Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy häzirki wagtda sosial üçinçilik edaralarynyň etrap bölümlerinde onlar çadamyň ýygnanýanlygyny habar berýär. Men şu gün hut özüm hata durmak üçin Köpetdag etrabynyň sosial üçinçilik edarasyna bardym. Garrylaryň, maýyplaryň we çagaly eneleriň uly nowatlary bar diýip habarçymyz 13-nji ýanwarda habar berdi. Bu şeýle nowatlaryň ýylyň başyndan bäri saklanýanlygyny belledi. Onun şeýle bellemegine görä özlerini hata baldyrmak talap ediň bir pensionerlere däl diýse maýyplyk sebäpli ýa-da 3 ýaşyny ýetmedik çagalary üçin kömek puluny alýan raýatlara hem degişli. Pensionerler, maýyplar, çagaly eneler olaryň ählisi ýylda 2 ýa-da hata durmaly. Olaryň diri-digini hata almakdan daşary pensionerleriň ähtiýaçlandyryş kitapçalarynda pensiýalarynyň 10% ýokurlanmagyndan soňky täze möçüri hem bellenýär diýip Aşgabatdaky habarçymyz aýtdy. 2020-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan Türkmenistanda pensiýalaryň möçüri 10% ýokurlandyryldy. Pensiýalaryň minimal möçürindi 338 manada, döwlet kömek pullarynyň möçüri bolsa 322 manada barabar boldy. Pensionerleriň özleriniň diri-digini hata baldyrmagy tutuş ýurt boýunça amalaşdyrylýar. Azatlyň Türkmenistandaky habarçylar bilen söhbetdeş bolan resmiýetiň sözlerine görä, bu çäreleriň esasy maksady pensionerleriň ýogulyny ýagdaýynda olaryň plastik kartlaryna geçirilýän puldan olaryň ýakynlarynyň peýdalanmazlygynyň öňüni almakdan ibarat. 7-nji ýanwarda Azatlyň Libapdaky habarçysy özleriniň diri-digini subut etmedik raýatlara pensiýalaryň geçirilmänligini habar berdi. Ýatlatsak dekabrda Türkmen awatly pensionerlere ýaşaýan ýerlerindäki pensiýon bölümlerine ýüz tutup hasaba durmagyň zerurlygyny duýdurupdylar. Şonda habarçymyzyň aýtmagyna görä pensionerlerden ýaşaýan ýerlerinden we keselhanalardan resmi nama getirmek hem talap edilipdi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň sözlerine görä şu günler paýtaktly pensionerler sosial üçinçilik bölümlerinden daşary medisina edaralaryna hem ýüz tutup özleriniň saglyk ähtiýaçlandyryş şahadatnamalaryny täzelemeli bolýarlar. Pensionerleriň özleriniň diri-digini hataba aldyrmagy ýylda 2 ýa-da ýerine getirmelidigini 2018-nji ýylyň güzünde habar berdi. Şonda köpçüligiň bu talabyň güýje girenligi barada diňe pensiýalarynyň hataba geçmedik ýagdaýynda tötänden bilip galandygy ma'lum bolupdy.